Türkmenistanda bağlı bolmak Garaşsyz adwokat ýok diýdim. Eşitdiňmi? Garaşsyz adwokat barmy Türkmenistanda? Bar özüň diňipdir. Üstüniň eýneşikleri näme üçin ýerim ýerdir? 2024-nji ýylyň 23-nji oktýabrynda 20 ýaşly gyzynyň gümürtük ölüminiň Türkmenistanyň kanun goraýjy edaralarynyň açyk derňelmegini talap edýän Gülälek Rozaýewa Azatlyk radiosuna Türkmenistanyň adalatçysyna ýüz tutanlygy hakynda gurrun berdi. Yüzlenmeden soň adalatçy onuň Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyndaky hukuk goraýjy edaralaryna ýüz tutmagy hukugynyň bardygy hakynda düşündiriş berdi diýip Gülälek aýdýar. Gülälek'iň sözlerine görä, onuň ýoldaşy şu ýylyň noýabr aýynyň 12-sinde Aşgabat şäheriniň Harby prokuraturasına we Aşgabat şäheriniň Köpetdağ etrawynyň kaziýetine ýüz tutupdyr. Ol geljekde degişli ýerlere arza ýazyp, gyzynyň cesedini ekshumasiýa etmekli meýilleşdirýändigini aýdýar. Ýa-da adalatçy diýip belki işmede tereder olam baştan sowdy olam şo prezidentiň ýanyna hukuk goraýjy edaralara ýüz tutun diýip olam bir de oňa jogap berdi. Bolýa olara da ýazdy. Waýenni suda da ýazdym. Waýenni sudyň jogaby geldi, dil şu wagt derňe awatyrdy. Dil ine düýnüň gidip geldi şo Köpetdağ etrap sudyna bardy 110-njy kabinetde mekanik şol ikinci dereceli bir işgär öýtýän şoň ýanyna bardy olam agam bize delil ýokdy hemme şo bir söz gaýtalap durdy delil etjek bolsaň sen täzeden bir derňe geçäne arzany ýygyna çek delil ýok diýipsiňiz men siz aýdypsyňyz ine jenaýatyň gozatjak bolsaň jesedi çykartmana general prokuratura arza ýazyň diýipsiňiz men arza ýazjak indi men jesedi çykartjak diýim. Men bu işten el çekemok. Türkiýede zähmet migrasiýasynda bolýan Gülälek'iň gyzy Güljemal 2023-nji ýylda Aşgabat şäherinde gümürtük ýagdaýda aradan çykdy. Türkmenistanyň hukuk goraýjy edaralary Güljemalyň 3-nji gatdan özüni aşak oklap, janyna kast edendigini aýdýarlar. Gyzyň enatasy muňa ynanmaýar we gyzymyz zor bilen öldürildi diýip asaplaýarlar. Gülälek medisina ekspertizasynyň netijesiniň häkimiýetleriň basyşy esasynda galplaşdyrlandygyna ynanýar. Ol ilki başda gyzynyň şüpheli ölüminiň derňe işini albaran sülçini öz işini alıp barmazlyk taýyplap, ýokary derejeli edaralara arz edendigini aýdýar. Ondan soňra näbelli adamlar tarapyndan Gülälek azatlykdan mahrum edilip, ýurdun demirgazyk sebitinde ýerleşýän aýallaryň koloniýasyna ýerleşdirilenligi hakynda myşmyşlar ýaýradylýanlygyny gurrun berýär. Şo başda işmede alyp baran Murat geldi sülçi ikinci derejeli olawlanyň üstünden arza ýazdym, kanahatlanamdyk, bize ekspertiň hakyny berdirmedi, elimide de bermedi, diňe okap berdiler. Biz kanahatlanamdyk, şol işlere terediň diýip men waýenni kaziýetde arza ýazdyk. Bize azar berýän ýok. Biziň adymyzy tutýan ýok. Gülälek türkde tutulupdyr, ýygynalypdyr, Türkmenistana gelipdir, Türkmenistana Gön aeroportdan daşowda göýberilipdir. Men näme üçin daşowda göýberilýär? Gülälek Türkmenistanyň çäginde garaşsyz adwokatyň ýokdygyny nyktaýar we hökümete garaşly adwokatlaryň oňa ýardam etmekden ýüze berýändigini belläp geçýär. Ol gyzynyň janyna kast eden adamlaryň häkimiýetlere uly mukdarda para bermekligi sebäpli derňewi işleriniň ýerlikli alınıp barylmaýandygyna ynanýar. Garaşsyz adwokat ýok diýdim. Eşitdiňmi? Garaşsyz adwokat barmy Türkmenistanda? Awa adwokat bilen bir gepleşdim. Adwokat aýtdy, naşynalaky hökümete tölemeli diýdi, şo töleseňiz diýdi, biz siziň işiňizi alyp barjak diýdiler. Menne bu arzalam ilki bir arza ýazyk bol kanahatlanar, belki işimiz açylar diýip soň nemänem adwokatam goýbolsyn etdikde, soň ýene jaň etdi bu biz gaýrat edip şol işi alyp barmasaň bolanok, biz şol näme tölew bolsa төлejek, kalsa ýa-da waý Zumamrady we Güljemalyň meselesi bolsa, ay başga adwokat göräýseňiz, ay başga adwokat görünmeýän işim şu günler gatykän men boynuma almaýyn diýdi. Ýokary işgärler, ministrler, şu hökümete degişli işgärler bağ bolsa, Güljemal janyň nähilek öldürileni, nähilek aýnadan zyňylany hemme zady bilýärler. Şo taýda näçe adam bağ bolsa, şolaryň hemmesinden hem gowy uly derejede para alnan. Parada nämeler etdiren